Bu garyp göwünde arman neýlesin, Dymmaja dilleriň senasy bolsam. Magşuga ýetirip aşyklaň sesin, Uýatly söýginiň penasy bolsam. Zähmet çekip, Hakdan halal paý diläp, Ynsabymyň kölgesinde saýalap, Mugthory galam bilen saýgylap, Ejize ganymlaň jezasy bolsam. Geçileri aýagyndan asdyryp, Dillerini dişlerine gysdyryp, Namartlary ajy bilen gusduryp, Merdana kişileň mazasy bolsam. Keýp-sapa etmänkä meni diwana, Namazlyga çöksem, dolsam imana, Diniň nurun çaýyp onki synama, Goýberilen namazlaň kazasy bolsam. Gamçy deý hor diýmäň daşymdan garap, Iýmek üçin ýaşan däldiris döräp. Kerim diýr, gamçy däl, bir derde ýarap, Besdir, çal saç gojaň hasasy bolsaň.